Wapşe huýa çagyrsana. Benden saatda. Şol ýerde. Neden? O. Agam, agam sen meniň 185 bilen. Men tanýan biz 154, 189, 190 hemmämiz dogrum. Sen näme iliň bilen tyrmyz ýetýäň e? He? Näme üçin bitýäň? Näme üçin bitýäň? Näme üçin bitýäň? Eski gazetan sikin çalypdyň. Näme üçin bitýäň? Pytyrt etme. Erkek pytyrt etme. Lişa. Sen lişa oňulmaň biratok. Seň ýagdaýyň ýok şo. Eý, beýdime. Hmm. Bratanya. Hiç zat oňulanok da, he?